Kuyov bola, kuyov bola, o'ynasin kuyov bola. Dağların kim olsa, Tırlar tırga teng bo'lsa, Shu xonadon egasisan, O'ynagin kuyov bola. Dağların kim bo'lsa, Tırlar tırga teng bo'lsa, Shu xonadon egasisan, O'ynagin kuyov bola, kuyov bola, kuyov bola. O'ynasin kuyov bola, kuyov bola, kuyov bola. O'ynagin kuyov bola. Ay maşallah. Ay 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 ay. Kuyov bola, kuyov bola, o'ynasin kuyov bola, kuyov bola, kuyov bola, o'ynagin. Ay, uylanmasam bobo, ey chololmasam bobo, ey uylanmasam bobo, ey chololmasam bobo, ey chimon chimon bobo, la sol la sol bobo, chimon chimon bobo, la sol la sol bobo. Ay, qachon qarang qarang, oqishcha yaxshi ekan, uyda ko'ylagi bordim, kiysa yaxshi ekan. Ay, qachon qarang qarang, oqishcha yaxshi ekan, uyda ko'ylagi bordim, kiysa yaxshi ekan. Shaftoli, shaftoli, shaftoli inson, yo bo'lmasa to'ng'ini nonga qamoq cholib inson. Shaftoli, shaftoli, shaftoli inson, yo bo'lmasa to'ng'ini nonga qamoq cholib inson. Ey uylanmasam bobo, ey cho'qinmasam bobo, ey uylanmasam bobo, ey cho'qinmasam bobo, ey qilmasam bobo, jumon jumon bobo, ey sola sol bobo, jumon jumon sa. Sağ koşuyor. от меня Угощаю сегодня добрый я Пусть напьются все друзья Завтра снова не вспомнить меня Бармен, всем от меня Угощаю сегодня добрый я Пусть напьются все друзья Завтра снова не вспомнят меня Когда стороной полон Друзей вокруг так много Когда ты пусто снова Исчезает пустословно Когда в кармане много Тебе не одиноко Когда ты пусто снова Исчезают пустословно Их давно позабыли друзья Налей, налей от меня Веселей! Бармен, налей всем от меня Угощали сегодня добрый я Пусть напьются все друзья Завтра снова не вспомнить меня Бармен, налей всем от меня Угощали сегодня добрый я Пусть напьются все друзья Завтра снова не вспомнить меня Опа, опа. Когда в кармане много, тебе не одиноко. Когда ты пусто снова, исчезают пустословно. Когда стороной полон, друзей вокруг так много. Когда ты пусто снова, исчезают пустословно. Куда все делись, ну вернитесь, и допил еще до дна. Бармен, налей всем от меня, угощаю сегодня добрый я. Пусть напьются все друзья, завтра снова не вспомнить меня. Бармен, налей всем от меня, угощаю сегодня добрый я. Пусть напьются все друзья, завтра снова не вспомнят меня. Веселей! Давайте, друзья, все поднимаем руки выше. Ýörite kursdaşlarymyz üçin şowhunly aýdymlar dowam edýär. Kursdaşlar, веселей! Bravo! Поднимаем руки выше, веселей! Ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. Детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. Падаю, как капли с небес, на твои нежные белые касаюсь руками, мы кружимся сейчас и здесь, пока с нами любви до касаний, меня неистово лавина, поднимаюсь на меня эндорфины, я кайфую и падаю младином, вспоминая все все мотивы с тобой, с тобой, с тобой. Ты мой кайф, детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. Детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. Падаю, как капли с небес, на твои нежные белые касаюсь руками, мы кружимся сейчас и здесь, пока с нами любви до касаний, меня неистово была лавина, поднимаешь на меня эндорфины, я кайфую и падаю младина, вспоминаю все все мотивы с тобой, с тобой, с тобой. Ты мой кайф, детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. Детка, ты мой кайф, ты мой кайф, ты мой кайф. Веселей! Yeah, yeah! Bravo! Yeah! Yeah! Я моя, я. Hany kursdaşlar ýeşil веселей! Виски, кола, королева танцпола, виски, кола, королева танцпола, виски, кола, королева танцпола, виски, кола, королева танцпола. Спасибо всем, Rahmat salomat bo'linglar. Bormasinlar. Rahmat salomat bo'linglar. Спасибо. Allah'ım hemenize min rahmet. İhtiyar dinara bahtı olun kelerim ömrünüzü versin Allah. Gülendam. Yanımda Arzu Bacaklar bilen bile devre geçerim. Artur biraz yardım et. Bir sekund. Hormatly mehmonlar, aziz do'stlar, hormatli ukaginalarim. Bugun ha? Jumagul, Jumagul desem og'zim bo'lib chiqadi. Meni dunyoga getiranning adi o. Onajonimning adi. Katta qiz bo'lsin, aytsin. İhtiyar, Dinara, Cümegül Perişteciğin adından kutlamaları kabul edin. Her şeyler olsun, iltimas. Şurada indi, şurada indi bir xahiş var. Az yine ölüs verseyizler, şurada bir acayip ülkemiz yanımda duran Gülendam Cubayeva. Ben bu kız ile neçe yıl halka beraber hizmet ettik. Ülkem sanatkar, koşukçu, bugün hem cehennem toyu olup duran havalar, kutlamalar, ondan sonra Hökman Aydın bilen devremizi kutlamaya ben seni çağıraman. Katta hurmatlar ülkem Aydın'a aytıp beresen. Azat tebrikler. Apa verici size. Gecem Cinara, yolumuzu bıçak, bahtı olurlar. Hem yaman günlerin ışığında olsun. Assalamu aleyküm uzaktan yakından gelen aziz mehmanlar. Bugün ülkem Cinara, yolumuzun ixtiyarın baxtı onları. Xudaycanın bula baxtlı, taxtlı, Peygamberin yaşını, Süleyman'ın baxtını versin. En yaman günlerin içinde olsun. Əmməcan size hem ki o mübarek olsun, Xudalarımıza hem kelin mübarek olsun. En yaman günün içinde olsun. Əməki beçələrin adından kiçikmə olsa hem, Dilla yüzümüzü koşuma, ruhsat edin almak hem. Dinara, Cem, baxtlı Əmmə sen ki o mərək olsun. Damamaya gelin, mərək olsun. Dacam, budaklara, indiki nasip olsa oğul kız toylarına, çıkar toylarına gelmek nasip etsin. Baxtlı olsunlar. Əmmə canım, Gezdir canım, yolunuz mübarek olsun. Ülke canım, baxtlı ol, bəçəli keçəli ol. Həmişə şunda gülüb oynatır, indiki sənələrə, mənimkdə günah şunda cənnət də kızlar götürüp gel toylara. Toylar mübarek olsun, öpüyorum sizi, seviyorum. Qanın gelin taraflar, yeni içmelerden bu parça oldu. Maskara etmeyle bize. Yaşa! Şöyle karsaylar, arzıyla. Allah'ın kabul etsin, niyetlerinizi, ömrünüz sağ olsun. Tamam. Tamam. Gel, dur. Yakupcan yenge. Yakupcan yenge. Gel gel gel. Böyle özü gider. Gel gel. Burada en yakın arkadaşınız, kardeşiniz desem yanlış olmayacak. Gülcan yenge sıkılacak. Katta hurmat bilan söz beraman. Mübarek olsun. Ana. Aşkım. Bu aileni, bu simyanı ben kökten tanıdım. 30 yıl olabilir. Hayır, Murad aka brilliant, sen tilla. Hayır. Dinara kızım. Dinara kızım, gönlünü hiç kem tutma. Dedem yok de. Dedem seni görür razı. Hayır mı? Bahtlı ol kızım. Bahtlı ol. Enen atanı bahtlı. Kaynenen kaynatanı bahtlı. Çocukların çok olsun. Tamam mı? Dört deden kem olmasın. Dinara. Dört deden kem olmasın. Murad aka dört de istedi. Sen hem dört de yap. Torunları çok olsun Murad aka. Bakalım. Bahtlı ol, bahtlı ol. Bir chiroyli qarsaklar bo'lsin. Allohim qabul etsin. To'y mikrofonimizni ixtiyorim dayılarını, ixtiyorim yengelerini katta hurmat bilan to'y mikrofonuna chaqiraman. Hökman keling, hökman. Katta hurmat bilan. Ixtiyorim dayıları, yengeleri gelsin. Kelinglar. Geldinizler mübarek olsun. Ayağı düşümlü olsun. Allah'ım kuvantırsın sizleri. Beğentirsin. Kuvanıp beğenebilmek Allah'ım nasip etsin. Kalan da özleriniz aydınlar. Bir, bir sekret aydayım mı? Bir sekret aydayım mı? Şurada bir kendan şiir var sizler babadaşınız. Yani gürrüňe oturduk da şu tohum şunakan bir ağzı bir ekeliydi. Allah'ım göz değmesin. Sizlerden bolanlar şonday olsun. Ben verdiyse de ben kuvanamam, beğenemem. Şu tohum şunakan bir ağzı bir, şonun şu işlerini edip bilmeyen işi yok. Deyip gürrüň ettik de şuna. Kemden çiğit var eken, ben hem sevim şular deyip, şu yiğitin gürrüňü şu. Allah'ım bu sizlerden bolanlara şonday ağzı bir olsun yani. Göz değmez. Hiç kaçın. Haydi gidelim. Toylarınız kutlu olsun. Elmadalar durmuşunuz, toy takılsın. Güler yüzünüz, oğlu kızınız kök olsun. Nasıl olsa ki, beşik toylarınızdan mutlu, bakın şu restoranlarda, başka yerlerde, ne yerde olsa, toylarda, elmada köyünüzde toy hanım olsun. Elmadalar sizler var ya, gülüp yürün. Enenize, atanıza, hemmeniz, oğul kardeş, hemmenize gülüp yürün. Şundak bir yürün ki, hemmene zavit olmasın, sizler. Şundak güzel semiyatı. Şunu baştan tutacağımız, sizlerin güzel durmuşsunuz. Baht değilim ben. Yaşınız uzun olsun, oğlu kızınız kök olsun. Elimiz ama durmuşumuzda, şu yaman durmuşsun ya, şununki tek olsun. Mehmanlar hökman qarsak çalın, qarsak çalıp durun, kollar. Şanazar dayıs, haydi. Gel canım. Toy kutlu olsun. Yaman durmuşuna olsun. Bahtlı olun. Ihtiyar yaşın uzun olsun. Bahtlı olun. Gelin bilen hemşe yaxşı günlerde oturtturlar. Bala çağınızların özünü görmek nasip etsin. Hemşe bahtlı olun. Jiýen, bagtly bol. Hemişe ýagşy günüň köp bolsun. Janyň sag bolsun. Ýagşy günüň köp bolsun. Uka bagtly bol. Nasip bolsa, kiçineräk oturalım. Enem namazyndan aýratyn bagtly bolma, bagtyňyz köp bolsun. Ihtiyar gelin bahtlı olurlar. İlk yaman güzel şundan olsun. Oğullu kızlı olurlar. Yine bir gezek bahtlı olurlar. İlk kuda taraf ilk güzelden toylar mübarek olsun. Partak çalınlar. İhtiyar Dinara bahtlı olma. İlk yaman güzel şun tek olsun. Türkmenistan'daki enemden amadından kutlumen. Eteği yenge bahtlı olma. İlk yaman güzel şun tek olsun. Öydeki adından kutlumen. İlk yaman günlükler şun tek olsun. Həmişə gülər üzülər, heç solmasın. Həmişə bahtlı, taxtlı yürüyər. Bu yıl nəsib olsa bu vaxtda boy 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 bəçə görəlim. Ülkem həmişə bahtlı ol. Bahtın həmişə səndə olsun. İnqilablı bahtlı ol. Zəmiranın adından səni kutluman. Ülkemin adından səni kutluman. Zeynep'in adından səni kutluman. Həmişə bahtlı ol. İnqilablı sən bahtlı olma. İnqilablı. Əmməmin adından səni Yüzüne adına toyların mübarek olsun. Geldim çimine olsun. Bir olay sırayın yolun mübarek olsun. İhtiyar bahtlı ol. Maşallah. Bahtlı gelsin. Köp köp bahtlı. Yine biraz arzu edin bahtınızı. İhtiyar ike ýeňňenin ýöne bagtly bolmaly. Eneme, en dedemi maşgalama kutluman. Ýene bir ýerde bagtly bolmaly. Toylarım kutlu olsun. Erken Abbas'ına gelin mübarek olsun. Kudalar sizlere düğün mübarek olsun. İndiki şükürlere kutluk istedim perzendim olsun. Nasip olsa kimle toylandım şundan oturmak durmak nasip etsin. Erken Abba gelin ayağı şükür olsun. Gelin zamanlara kutlu olsun. Hemme Türkmenistan'daki mamam, gel hürmetli kalan, emekilerim, dayılarım, halalarım, hemme ciğerlerim adından kutlu etsin. Şimdi sözümün sonunda bir de oyun hazırladık. Eğer sen otursan da lezgin koysan, gelin otursan da sen Özbekçe dans ederler. Konkurs doğru mu? Konkurs bu. Şu halalarına, dayılarına, halavecilerine bir yaxşı karsak çalıyorlar. Erzini. Ağzımın göz değmesin. Allah eşitsin sizler. Niyetlerinizi, dualarınızı. Bu konkursu Bular hemmesi gitsin. Siz ayrıntını tapşırın bana. Bir iki üç bilen başlanadı. Tamam mı? Var ile sesler var ile. Aha. İhtiyar. Konkursa şok bilen başlasın. Sizler gidelim. Aha. Bir yenge kalsın konkurs elinde. Tamam. Kalanlarınız bana verin. Mübarek olsun. Allah var yardımcılar. Çağırama çağırma. Yok var. Bir de su var. Çağırama yok var. Yok. Başka gürrüňi koy. Konkurs var. İhtiyar. Ben 1 2 3 deyince başlama. Dur dur şu yanda dur dur. Verin. Dinara'ya birini, ihtiyara birini verin. Dur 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 dur. Dur. Kaçın bir yana. O Müslümanlar. Kaçın hemen kaçın. İhtiyar. Almıştır konkursları. Almıştır. Bak. Şimdi her iki üç geldi. Bak. Kim açdy? Stollara ötseňizlere indi. Dur dur dur, muzykany sakla, dur dur. Dur dur dur. Iltimas. Stola ötüň, stola, musulmanlar. Xuddi bir zat satylyp oturandek güpür hemmesi gitdi. Allah Allah. Ihtiyar. Ýeňilmediň gerek? Eger Ihtiyar meni diňle meni. Yza galan bolsaň Bir sekund Artur, bir sekund. Yza galan bolsaň neme bolady bilemsen? Bu äsli bu oýnuň başga şerti bar. Kim ýeňilse erteden hojalygyň hemme kyn işleri şoňa bolmaly. Munuň şerti şunakan eger ýeňilen bolsaň başlamakdyr. Bu gün erte ýagşy bir ýyldan soň kyn. Bir beçe doglandan soň ýarym gije uklap ýatypsaň dinar aýlapdy Ygtyýar! Beçeni garşoga goýan Ygtyýar! Beçeni bile hemmesi meýli Ygtyýar emizdirin desem şeýlese. Ygtyýara garsaklar bolsun! Iltimas. Ygtyýaryň kursdaşlaryny çagyramyz. Kursdaşlar. Gelsin iltimas. Bolar, bolar. Hökman aýtdyraryn. Kursdaşlar geliň. Kursdaşlar. Belarussiýamy? Moskwa. Belarussiýada. Belarussiýada bile duz iýip, uniwersiteti bitiren ýigitler, gyzlar hemmäňize ming rahmet. Agzybirligiňiz ömürlik bolsun. Toý bolmaýanlaryňyzyň hemmäňize toý bolsun. Toý bolanlaryň ogul gyzyna bolsun. Aý. Sag boluň. Isleýän dostum bagtly bol, toýuňyz toýuň gutly bolsun. Iň ýaman gün üçleý bolsun. Nesip bolsa bir ýyldan soňra neçe toýlarda oturmak nesip etsin. Pozdrawlýaýu. Dogan Ygtyýar, hemme kursdaşlaryňa seni pozdrawit edemen. Köpüsi gelebilmedi bize. Hemmesi pozdrawleniýasyny berdi. Arkaýyn bol. Iň ýaman günüň şundak bolsun. Dinara gelnimiz näme üçin bagtly bol. Lýublýu! Ygtyýar dosty, bagtly bol Dinara ýeňňe, hemmeleriniz bagtly bollar. Türkmenistandaky kursdaşlaryň adyndan hemmesini pozdrawit edemen. Bagtly bollar, iň ýaman günleriňiz şundek bolsun. Pozdrawlýaýu! Gyzjyk, ýeňňe bilen nesip bolsa bagtly bollar. Erkek başyň, ýigit başyň hiç haçan egilmesin. Saçagyňa bereket. Daý bog wam mnogo mnogo detişek saňa özüňe meňzersiň brat tolkowşnik ty dersiý. Teatr Dinara bu gün ýaman köp krasiwy sözler aýdyldy çyn ýürekden hemmesi aýdyldy hemmesi sizlere bagt getirsin bagtly boluňlar i bir ýene bir goşjak zadym Sizler ikileriňiz takoý krasiwyý Bolota deýen zady bile duran bolsaňyzlar şo ýerde bir gül ösýär lotos diýip ikileriňiz hemşe hem şuny iklegen lotosdek ösüp ýetişmegiňizi arzuwlaýan. Ygtyýar dostum тебе самого лучшего вам я вас поздравляю очень от души будьте счастливы берегите себя. Ygtyýar Dinara durmuş toýuny gutlaýar Myrat. Şuňa mesele gatnaşyp bilmedik Muhammet, Seýran we-de Naryman Muhretdiniň adyndan Azrabil Taňra. Bagtly bol! Ygtyýar Myrat gutlaýan toýuň gutly bolsun goşa barlar Allajan durmuşyňda ömür bagt dileýän. Ortaça ýaşynyň toýlugyny mübärek bolsun. Ygtyýarjan, Myratjan, pozdrawlýaýu seni! Malat, gelin mübarek bolsun. Gudalar, giýew mübarek bolsun. Ygtyýar, hemme gelip bilmedik kursdaşlaryň adyndan hemmesiniň adyndan pozdrawlýaýu. Bagtly bolar. Çyraýly garsaklar, ygtyýarly kursdaşlara. Türkmenistan'daki kursdaşlarına en bin rahmet. Yigitler, ömrünüz olsun. Düğün 11'e kadar devam edecek. O yüzden hepinizin haberiniz olsun. Şöyle hemen şeyleri burandı yanına. Nereye gittiler? Gafreke'nin duaları. Gafreke'nin duaları. Hem Mehmetçilerle Gafreke'nin duaları var. Yanlış orada Gafreke'nin gelin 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 dinler bizden gelin. Her minutumuz kımmatlı, her sekundumuz. Şunun için uzağa etmeyin. Başımız ilinle. Başımızdan yalkımlı salam bir defa. Haydi. Öhtiyarcılar, baxtlı olunlar. Həmişə şunlar gülər yüzünüz əks olmasın. Yengə, xalam sizə də gəlin mübarək olsun. Baxtlı olsunlar yaşlar. Yaşlar baxtlı olsun. Gel, gelin, dayı, yenge, gelin mübarək olsun. Gel gel. Baxtlı olsunlar dünyadaki en baxtlı kızların biri ol. Gel sana en baxtlı ki olanın biri ol. Xalam, yengə, gəlin mübarək olsun. Ayağı düşük olsun. Özündən kökəlsin. Öyle doldurayım, koysun fitness. Evet. Ben bu da olsun canım. Xalam bilen dayımın adından hem tutmam, uzak da olsam. Güzel yüzünüz olmasın. Yaşlar bahtlı olsun. Her şeyler, her şeyler olsun iltimas. Sonradan serpaylar nesiz. Şimdi bir sekund. Şöyle ihtiyar bilen Dilara'ya sürpriz üstüne sürpriz. Hemen Dilara'nın en yakın kardeşlerinin biri bir söz verirler. Bu kardeşi bütün Lebab'ın kardeşi Gülendam Cumayeva. Tabii usta gören bir acayip sanatkar. Şulardan önde Dayan Şehit var. Türkmenistan'da Lebab'da Lezgin tanım adına getiren yiğit. Karsek olsun. Dayanç neredesin? Şu yiğit kanserinde devrenin uzman yok. Dayancın lezginkasından sonra Orman Türk'emiz acayip bir usta sanatkar Gülendam Cumayeva Hökman koşu ayırdı. Hadi. Sağ olsun. Baxtlı olsun inşallah. İnşallah. Спасибо. Ötü, Братишка, baxtlı ol. Baxt senin adından. От души, bro. Lezginka, devreni uzmayın toka. Tans görecek olsanız. Toka devreni uzmayın, Müslümanlar. Başlandı. bana sen yar intizar Eyledin ki sen beni zar intizar Olasam o bana sen yar intizar